Turkmenistonda Milliy bahar bayrami xalqaro Nowruz kuni belgilenilir. Şu günler Ahal vilayetining cheklerindagi Nowruz yaylafında Milliy bahar bayrami xalqaro Nowruz kuni ulu davaralari beslenip, yuqori ruhi belentlik yağdayda belgilenilir. Bu ajoyib bayramchilig'a Atabatan media topar hem qatnashdi. Yurdumuzda her yil dep bolşiyalı Milliy bahar bayrami munosabatli efafi davaralar Nowruz yaylafında giňden ýaýbanlandyryly. Bayramçılık davarasına meclisin başlığı, Ministerler Kabinetinin başlığının orunmasary, ministerliklerin ve pudoklaryň dolandyrış edaralarının, jemgyýetçilik guramalarının, köpçüliklerin habar beriş serişdelerinin, Türkmenistanda işleyen diplomatik wekilhanalaryň ýolbaşçylarydyr wekilleri, köp sany mihmanlar gatnaşdylar. Nowruz ýaýlasynyň girelgesinde yurdumyzyň teatr işgärleriniň sahnalaşdyran çeper edebi kompozisiýasyna tomaş edildi. Soňra Ministerler Kabinetinin başlygynyň orunmasary Bahar Seýidowa Türkmenistanyň prezidentiniň türkmen halkyna iýeren Milliy bahar bayramy münasibetli iýeren gutluk hatyny okudy. Hormatly prezidentimiziň gutlugyny bugün bedew watly betarap döwletimizde Milliy bahar bayramyna halkara Nowruz gününe bagşy sahwanalarynyň ýerine ýetirýän aýdym sazlary, döredijilik toparlarynyň folklor tans çykyşlary, şahirlarimizin okuyan goşgulary, Nowruz nagmalary bolup, bagtyar halkymyzy täze sepketleri ruhlandyrýar diýip bellenilýär. Soňra bayramçylyk dawarasy ýaş türkmenistanlaryň ýerine ýetiren çykyşlary bilen dowam etdi. Mälim bolşýaly Birleşen Milletler Guramasynyň baş ansambleýi tarapyndan Nowruz bayramynyň halkara derejesindäki bayram hökmüne ikrar edilmeginiň şanly ýurdumyzyň sungat ussatlary, Nowruz bayramynyň giňden bellenilýän ýurtlarynyň, Sufan Azerbeýjanyň, Gazagystanyň, Kyrgyzstanyň, Pakistanyň, Hindistanyň, Türkiýanyň hemde beýleki döwletleriň aýdym sazlaryny ýerine ýetirdiler. Şeýlehem bayramçylyk dawarasynyň geçirilýän ýeri bolan Nowruz ýaýlasynda bezelen ak öýler dikilip, türkmen owasy ýaýbanlandyryldy. Bu ýerde ýanglanýan aýdym sazlar, joşgunly tanslar ýerli we daşar ýurtly mihmanlarda ýatdan çykmajak täsirleri galyrdy. Türkmenistanda geçirilýän milli bayramçylyklary ajaýyp ahal-teke bedewlersiz göz öňüne getirip bolmaýar. Şonuň üçin bu ýerde galkynyş milli atyfyndaky oýunlar toparynyň görkezme çykyşlary hemmeler üçin hakyky sowgat boldy. Bu topar diňe bir ýurdumyzda däl, eýsem daşar ýurtlarda hem meşhurdur. Galkynyş topary köp sany halkara festiwallaryň bayraklarynyň eýesidir. Şeýlehem bu ýerde bayramçylyga bagyşlanyp Türkmenistanyň sungat ufatlarynyň konsertlary geçirildi.